Waý, kakasy, geldiňmi awdan? Hawa, ýadadym-aý. Hany ondan aw näl geçdi gürrüň ber-de. Äý, ýaňy barşymyza bar-a, tokaýa girdik welin, öňümde ýolbars dur-a. Hä? Ondan? Atjak bolýan ýaňky goşam bilen. Hawa. Göçme-de. Gaçdym-a. Ylgap barýan. Ol meň yzym bilen gelýär. Men bagçylyga, gür baga girdim. Ol meň yzym bilen baga girdi. Soň näme boldy? Men haýdap baga ýapyşdym. Mündüm-ä ýokaryklaý. Hawa. Ol yzym bilen çykyp gelýär-ä. Toba. Birden bagdan aşak sypyp gaýtdym ara görüp dam. Görýäňmi, sen meň batyrym, arslanym, şirim-dä. Seň ýeriňe başga biri bolan bolsa bilýäňmi näme ederdi? Ýolbarsy görenden bir eýýäm balagyna goýbererdi. Aý, men nämä taýyp ýykylandyryn öýdýäň-ow şol bagyň üstünden. Hä? Hä-dä, näme? Ýolbars diýip otyrynam, tuzigiň gürrüňini edemzog-ow, töt Nataşa.